Çeşme interneti çäklendirmek babatda Keçi we Uluberdi Muhammedowlaryň pozisiýalarynyň tapawutlanýanyny aýdýar. Azatlyk radiosynyň ýagdaýdan habarly Çeşmeti Türkmenistanda internet ulgamynaky maglumat akymyny mundan beýlek çäklendirmezlik babatda döwlet ýolbaşçylarynyň pozisiýalarynyň tapawutlanýanyny habar berýär. Çeşmenin maglumatlaryna görä Serdar Berdi Muhammedow we onuň töwereги ilatyň habar almak mümkinçiliklerini, internet ulgamynaky dürli maglumat çeşmelerini mundan beýlek çäklendirmezlik VPN ulgamlaryny petiklemezlik teklifini öňe sürýärler. Beýleki tarapdan türkmen siýasatynyň jylawyny henizem öz eline saklaýanyny anylýan Gurbanuly Berdi Muhammedow we öňden gelýän käbir geňeşçiler ýurtda habar we maglumat akymynyň berk çäklendirilmegini talap edýärler. Çeşmenin sözlerine göre täze prezident we ýakyn töweregi öz pozisiýalaryny häkimiýete awanmagy ahmal içerki howp aladylary bilen düşündirýärler. Şeýle-de täze ýolbaşçy öz teklifini häkimiýete içerden wehim awanan halatyna daşarky goldaw üçin gapyny açyk saklamak tynanşygy bilen delillendirýär. Çeşmenin sözlerine göre Azat Metbuaty berk çäklendirmekde tanqid edilýän Türkmenistanyň täze döwlet ýolbaşçysy häkimiýete awanýan wehimlere garşy daşary ýurtlarda hereket edýän erkin metbuat serişdelerine türkmen siýasaty barada çap edilýän maglumatlaryň daşarky auditoriýalar üçin öz bähbitlerini peýda getirjekdigini ananýar. Birinjilik bilen täze döwlet ýolbaşçysy tejribe toplaýan şeýle-de Uluberdi Muhammedowyň saglyk ýagdaýynyň öwürlük däldigi sebäpli awanyp biljek türli howplar sebäpli VPN-i ýene adyndan 3 ýyl dolu petiklemezlik kararyna gelipdirler diýip Azatlyk radiosynyň ýagdaýdan habarly Çeşmesi maglumat berdi. Bu aralykda Türkmenistan internet ulgamyny ilatyň erkin maglumat eli ýeterliligini berk çäklendirmekde halkara hukuk goraýjy toporlar tarapyndan berk tanqid edilýär. Galbertede ýurtda mart aýyna geçirilen ilk prezident saýlawlaryndan soňra häkimetler interneti çäklendirmek işlerini VPN hyzmatlarynyň petiklenilmegini güýçlendirdi. Türkmenistan ähli iri sosial ulgamlary garaşsyz habar saýtlaryny petikli saklaýar. Ulanjylar bu saýtlara girmek üçin VPN hyzmatlarynyň peýdalanmaly. Galbertede ýagdaýdan habarly Çeşmenin maglumatlaryna görä täze döwlet ýolbaşçysynyň ýakyn töweregi interneti çäklendirmezlik baradaky tekliplerini halkara maliýe ulgamlarynyň online hyzmatlaryndan peýdalanmak meýilnamalary bilen hem delillendirýärler. Türkmenistana VPN bolmasa daşary ýurtlardaky maliýe dolanşyk sistemalaryna da girip bolmaýar. Türkmen interneti ol saýtlara girip bilmeýär diýip Çeşmemiz aýtdy. Onuň sözlerine görä täze ýolbaşçy we ýakyn töweregi täze tehnologiýalardan dogly peýdalanmak üçin interneti çäklendirmezlik babatda teklipleri maslahat edýän mahaly türkmen siýasatynyň lehengleri öňkü prezident Gurbanuly Berdi Muhammedow we käbir geňeşçiler ýurtda bar bolan problemalaryň daşary hyzmatlygyny gazanmak üçin VPN hyzmatlarynyň dogly petiklenilmegini, internet ulgamynaky maglumat çeşmeleriniň berk çäklendirilmegini talap edýärler. Prezidentiň hut özi VPN-leriň petiklenilmegine garşy, emma Uluberdi Muhammedow we käbir geňeşçiler VPN-niň petiklenilmegini isleýärler. Olar ýurdun problemasynyň daşary çykmagyny halamaýarlar. Meseleni çözmäge derek maglumat akymyny petiklemegi makul hasaplaýarlar diýip ýagdaýdan habarly Çeşme Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Ýatasak ýanwarda geçiren giňişliğin howpsuzlyk mejlisine Türkmenistanyň öňkü prezident Gurbanuly Berdi Muhammedow ýokary derejeli howpsuzlyk resmiýetlerine ýurdun çägine internet ulgamynaky maglumat çeşmelerini çäklendirmek işlerini kämilleşdirmegi tapşyrypdy. 2 ýyl ozal koronavirus pandemiýasynyň edil öňýany 2020-nji ýylyň fevralyna Gurbanuly Berdi Muhammedow Türkmen parlamentiniň çykyşyna kompýuteryň, telefonyň we planşetleriň ziýanlary barada gurrun berdi. İnternet döwrüne internet kesmek bilen, onu petikde saklamak bilen ösüş gazanyp bolmajagyny bilseler-de, diňe özlerine gerek bolan üçin wagtlaýyn interneti petiklemezlik kararyna gelipdirler diýip Azatlyk radiosynyň ýagdaýdan habarly Çeşmesi 9-njy iýunda maglumat berdi. 2016-njy ýylda Serhesi reportýorlar guramasy Gurbanuly Berdi Muhammedow internetiň ganym düşmanlarynyň sanawyna girdi. Çeşmeniň sözlerine görä häkimet başynaky ýokary wezipeli döwlet emeldarlary käbir öňkü nägeýle siýasatçylary we Gurbanuly Berdi Muhammedowyň döwlet başçylygyny döwrüne türme basylan käbir gurply tüçarlaryň maşgalalaryny wehim hökmüne garalýanyny aýdýarlar. Şu ýylyň fevralyna Gurbanuly Berdi Muhammedow halk maslahatynyň nowatdan daşary mejlisine geçirip köpler üçin duýdansyz ýagdaýda wezipeden çekilmek niýetini ma'lum etdi. Munyň ideýany ýurtda ilk prezident saýlawlary geçirildi.
we Gurban Ulyberdimuhammedowyň 40 ýaşly ogly Serdar Berdimuhammedow 73 götürüm töweregi ses bilen prezident yglan edildi. Türkmenistanda dowam edýän ýeti ykdysady kynçylyklaryň we giň ýaýran işsizligiň arasynda güdöran eklenji göz görteli agyrlaşan adamlaryň çykgynsyz ýagdaýyndan peýdalanýan raýatlar köpelýär. Mary welaýatynda adamlara daşary ýurtlara alyp gitmegi wada berip, olary aldywa salýan bu raýatlar olaryň pullaryny alyp, soňra ýitirim bolýarlar. Bu barada aldywa salynan marly ýaşaýjylaryň ençemesi Azatlyk radiosynyň Tebitdäki habarçysyna gurrun berdi. Kepdelerde daşary ýurtlara ýol açyldy diýen gurrunlary ýaýrandan soň her etrapda adamlary daşary döwletlere, şolsanda Saud Arabistanna ýa-da Dubaýa işlemäge alyp gidýändiklerini aýdýan kezzaplar gurrun ýaýratdy. Olar kim gitjek bolsa häzirden adam alşyk başlandy diýdiler diýip marly bir ýaşaýjy anonimlik şertinde gurrun berdi. Habarçymyzyň maglumatyna görä köp wagtdan bäri halkara uçur gatnawlarynyň gaýtadan dikeldilmegine garaşýan köp raýat bu adamlaryň ýanyna bardy. Olar daşary ýurda gitjek raýatlardan gerekli resmi namalary, şolsanda ýaşaýan ýerine degişli öý dolandyryş edarasyndan kepilnamany, pasportynyň nusxasyny, nikah şahadatnamasyny we 2000 Amerikan dollaryny tawşyrmagy talap etdiler. Köp adam daşary ýurtlara gidip zähmet çekmegi köp wagt odal ýüregine döwüpdi. Ýol açylsa bolýar, ýyzyma teretmän şu ýurtdan çykjak, başartym hojalygymy hem alyp gitjek we ýyzyma geljek däl diýen adamlaryň sany sanardan kän. Bu raýatlar özlerini daşary ýurtlara ekitmegi wada beren adamlara ähli resmi namalaryny we 2000 dollary berdiler. Diýip pulunu aldyran adamlaryň ýene biri aýtdy. Bellesek Türkmenistanda pandemiýa sebäpli çäklendirilen halkara uçar gatnawlary henüz hem dolu güýjünde dikeldilmedi. Ýarym resmi neşirleriň maglumatyna görä, häzirki wagtda Türkmenistan howa ýollary kompaniýasy değişiklikde hepdede bir gezek Dubaýa we Kazana uçar reisini amala aşyrýar. Marly ýaşaýjylaryň sözlerine görä, adamlardan resmi namalary we pullary ýygnan raýatlar olaryň 4-nji iýunda Dubaýa alınıp gidiljekdigini wada beripdirler. Ýöne şol günden başlap olaryň mobil telefonlary öçüpdir we olar ýitirim bolupdyr. 5 gün bäri bu adamlar öýlerinde de tapdyrmaýar. Olardan hiç hili habar ýok. Bu adamlaryň öýleriniň öňünde onlarça adamyň üýüşüp olary tapmagy tynanşýanlygyny görse bolýar. Diýip marly ýaşaýjy belledi. Onuň sözlerine görä raýatlary daşary ýurtlara çykarmagy wada beren adamlar etraplarda awraýly hojalyklar bolan soň köp adam olaryň aldyw ýoly bilen özleriniň pullaryny aljakdygyna hiç hili şüphe bildirmeýändir. Adamlaryň aglawy bölegi işsiz bolan soň olar çalt ynandylar. Köp adam hojalygynda barja zadyny şolsanda gyzyl şaý teplerini satyp, gara bazar narhyndan dollar satyn aldy. Käbirler bolsa jaýyny grewine goýup, prosentina pul karz alyp 2000 dollary berdi. Häzir bu adamlar gaty çykgynsyz ýagdaýa düşdi. Diýip marly ýaşaýjy belleýär. Pullaryny aldyran adamlaryň ençemesiniň sözlerine görä olar şikaýet bilen ýerli polisiýa bölümlerine ýüz tutupdyrlar. Ýöne polisiýa köplenç pul berenleriň özüni günäkärläpdir. Polisiýa şikaýet ardalaryny alyp galýar, ýöne derňew işini başlatmaýar diýip marly ýaşaýjy aýtdy. Azatlyk baýdalanlar barada Mary welaýat polisiýasyndan goşmaça maglumat ýa kommentariýa almagy synanşdy. Ýöne redaksiýamyzyň ýerli wagt bilen öýlen saat 2-5 aralygynda eden telefon jaňlaryna hiç kim jogap bermedi. Azatlyň habarçylary daşary ýurtlara gitmek isleýän raýatlaryň aldywa salynmagy bilen bagly ýagdaýlaryň mundan ozal hem bolandygyny aýdýarlar. Olar raýatlaryň pullaryny alyp ýitirim bolan adamlaryň 3-4 ay geçen soň gelip olaryň pullarynyň belli bir bölegini ýygyna berýändigini belleýärler. Talaňçylar ýa kezzaplar topar bolup işleýärler. Olar adamlaryň pulunu alyp bir näçe ay ulanýarlar. Soňra da alynan pullary 200-300 dollar kim edip berýärler. Olar sizi daşary ýurda iwermek üçin ýokarda oturan emeldara para berdik. Olar işi bejermediler we pulu hem ýygyna bermediler diýärler. Adamlar hem pulunu dolu alyp bilmeýärler, hem de daşary ýurda gidip bilmeýärler. Üstesine de olar kardalan pulunyň prosentini ençeme ay tölemeli bolýarlar. Adamlar sudatary isteler de daşary ýurtlara gitmek umydy bilen bu adamlara ynanýarlar.
Dip marly ýaşaýjy sözünü jemledi. Türkmenistanda global pandemiýanyň arasynda ykdysady kynçylyklar we işsizlik hasta ýitileşdi. Munyň bilen bagly azyk ýeter ýetmezçilik we haritlaryň dowamly gymmatlamagy ilatyň güdöran eklenjini hasta agyrlaşdyrdy. Ýurtda işsizlere döwlet tarapyndan kömek pulu tas berilmeýän mahaly köçelerde dilekçilik edýän we zirdibil döreýän adamlar köpeldi. Bu ýagdaýlar habarçylarymyzyň sözlerine görä ýurt raýatlarynyň arasynda daşary döwletlere işlemäge, ýaşamaga ýa-da daşary ýurtlardaky maşgala agdalarynyň ýanyna göçüp gitmäge istek bildirýänleriň artmagyna getirdi. Pandemiýadan ozal hem ýurtdaky ykdysady kynçylyklar we giň ýaýran işsizlik köp sanly Türkmenistanlyny eklenç gözleginde daşary ýurtlara çykmagy iteripdi. Türkmen häkimetleri pandemiýanyň arasynda hasta ýetileşen ykdysady kynçylyklaryň, azyk ýeter ýetmezçiliginiň we gymmatçylygynyň ilata ýetirýän täsirleri barada açaçan çykyş etmeýär. Şeýle-de ýurtda işsizligiň derejesi we daşary döwletlere giden türkmenstanlylaryň sany baradaky statistika hem mälim edilmeýär. Aşgabatda ilad üçin suwun el ýeterliligi meselesi hasam ýetileşdi. Şoňlar ýaşaýyş çaýlaryna gecelerine suw üçinçilik ketilýär, gündizine berilýän suwun batyşynyň derejesi gaty pes bolýar. Azatlyk radiosynyň habarçylary bu barada 8-nji we 9-njy iýunda habar berdiler. Habarçynyň sözlerine görä Aşgabatyň merkezindäki ýaşaýyş çaýlarynda suw üçinçiligindäki köpçüliklerin bökdönçlük 8-nji iýunda gije başlanypdyr. Gecelerine asla suw bolman gündizine batyş adaty güýjüň 20%-ni deňde akýan suwun güýji uzypsady. Günüň dowamında saat 18:00-dan soň ýagdaý biraz gowlaşypdyr. Käbir etraplarda suw üçinçiligi belli bir wagtda berilip başlanypdyr. 9-njy iýunda hem şäherde suw üçinçiligi çäkli tertipde öpçün edildi. Gündizine suwun bir näçe sagatlap ketilenligi we gije suwun doly ýapylandygy habar berildi. Ýagdaýyň iň erwet tarapy häkimetler suw üçinçiliginiň besedilmegi we gaýtadan dikeldilmeginiň takyk wagty barada ilata habar bermek jogapkärçiligini öz üstüne almaýar. Dip habarçy maglumat ýetmezçiligi sebäpli adamlaryň öz zerurlyklary üçin suwy bar wagtynda alyp ýetişmänligini belliýär. Onuň sözlerine görä suwun berilýän sagatlarynyň arasyndaky uzak ara kesmelerde ýaşaýyş ýerlerine texniki suw getirilýär. Ýaşaýjylar özleriniň zerurlyklary üçin gaplara suw guýduryp bilýär. Habarçy suw erwet palçykly we isli bu ilatyň zerurlyklaryny ätkermezlikdir diýär. Aşgabatyň häkimetleri ýaşaýyş çaýlarynda suw üçinçiliginiň ketilmegi şeýle hem suw üçinçiliginiň dikeldilmeginiň wagty barada düşündürüş bermeýärler. Bilermenler bolsa ýaşaýyş çaýlarynyň suw üçinçiligindäki häzirki bökdönçlükler abatlaýyş işleri ýa-da tygşytlamak düzgünü bilen baglanşykly bolup biler diýip çak edýärler. Belki-de abatlaýyş ýa-da suw turbalaryny täze suw çeşmelerini birikdirmek bilen bagly bolmagy mümkin. Aşgabatda täze bir turba Hazar deňizinden süýjedilen suwy aktyrmak üçin guruldy. Dip Azatlyk radiosu bilen efirde adynyň tutulmazlygy şertinde gürleşen Aşgabatly gidrogeolog aýtdy we Hazar deňizinden suw getirmek üçin ilkinji suw geçirji turbanyň birinji tapgyrynyň gurulşynyň jemleji böleginiň soňky 2 ýyl bäri alınıp barylýanlygyny bellidi. Aşgabatda merkezleşdirilen suw üçinçiligi ýygyderli ketilýär. Ýaşaýyş çaýlarynda suwun köpçülikliginiň ketilmegi ýylyň dowamında her aýda ýüze çykýar. Tomsyň dowamında ýagdaý hasam erwetleşýär. Geçen ýylyň Tomus aýlarynda Aşgabatyň ýaşaýjylary yssyda uzak wagtlap suwsuz galypdy. Bilermenleriň pikiriçe suw ýetmezçiligine sebäp bolýan esasy mesele suw üçinçilik ulgamlarynyň suw turbalarynyň könelişmegi bilen bagly. Aşgabatdaky esasy suw geçirjiler döwre baplaşdyrylan ýa-da düwünden täzelenen bolsa belli bir tarap edijilere suw aktyrýan ulgam esasanam köne jaýlaryň yerleşýän ýerlerinde gaty könelipdir. Aşgabatyň çäginde 1948-nji ýylyň ýer titremesinden soň gurulan plan jaýlar diýilýän hususy jaýlaryň yerleşýän ýerleri şeýle-de howdan we parahat etrapçylaryndan başga Sowet döwründe gurulan beýleki ähli etraplar bar. Bilermenleriň sözlerine görä suw üçin tölegleriň girdilmeginden soň suwy tygşytlamak bilen bagly ýagdaý gowlaşypdyr. Ýylar tarapyndan sarp edilýän suwun möçberi epesli azalypdyr. Adamlar maddi sebäplere görä suwy tygşytlap başladylar. Emma soňky 2-3 ýylda güýçli guraklyk sebäpli Garagum kanalyny öz içine alýan suw çeşmeleriniň hemmeti şäheriň zerurlygy üçin ýeterlik bolmady diýip bilermen bellýär.
Onun pikiriçe suw yetmezçiliginiň ýene bir sebäbi şäherde köp sanly suwa düşülýän basseýnlaryň gurulmagyna degişli. Olar üçin uly mukdarda agyz suwy ulanylýar we her hepde de täzelenýär. Aşgabatyň suw çöwdürümleri hem köp suwy sarp edýär. Türkmenistanda ýyllar boýy ilady üçin agyz suwynyň yetmezçiliginiň fonunda ýüzlerçe suw çöwdürümi guruldy, guruluşy henidim dowam edýär. Aşgabatyň suw çöwdürümleri sany we göwrümi boýunça Guinness rekordlar kitabyna girdildi. 8-nji ýylda ýurdun ýolbaşçylary Türkmenistanyň suw üçinçiligini öpçün etmek meselesini ara alyp maslahatlaşdylar. Döwlet medeniýeti hususanda Amudarýadan we Garagum kanalynyň gelýän suw akymyna pätkil berýän sebäpleri öwrenmek we Hadar deňzinden Aşgabat şäherine çekilýän suwy süýjedici zawodlaryň guruluşyna başlamak barada prezidentiň görkezme berenligini habar berdi. Birleşen Milletler Guramasynyň adyk we owu hojalygy guramasy 2021-nji ýylyň sentýabr aýynda Türkmenistanyň Özbegistan bilen birlikde suwdan peýda alynmakda krizis derejesine ýeten ýurtlardygyny eglan etdi. Şol bir wagtyň özünde de halkara guramanyň hatabatynda yssyk howaly Türkmenistanyň ýylatynyň en çemel bäri agyz suwunyň yetmezçiligini başdan geçirýänligini belleýär. 2019-njy ýylda Türkmenistan suw yetmezçiligini başdan geçirýän dünýädäki esasy ýurtlaryň biri hökmünde ikrar edildi. Bütün Dünya Baýlyklar Instituty tarapyndan şonda neşer edilen suw töwekkülçiligi baradaky hatawata görä Türkmenistan aşa suw yetmezçiligini başdan geçirýän 17 ýurdun sanawyna girdilipdir.